Mehrwan doganlar. Hatay dilini Türkmen dilini öwrenýären atly sahypama hoş geldiňiz. Şu videodan başlap sapaklary bir näçe gruppa bölmekçi, ýagny başlangyçlar üçin we orta derejede bilýänler üçin. Munyň esasy maksady her bir bilim derejedäki okuwçylara Hatay dilini aňsatçal, gyzykly we netijeli öwrenmäne kömek etmekden bolup durýar. Käbir talepler Hatayda HSK diýilen egzamini tapşyrmaly bolup durýarlar we olaryň haýyşlary boýunça HSK 4, 5 we 6 diýişli videolary görkezmek isleýärler. Ona ilki bilen HSK sözünden belläp geçesiňler. Käbiriňiz Hatayda bolsaňyz, ýagny Hatay dilini öwrenip başar bolsaňyz, aýdar Hatay dilini gurlap bilýän bolsaňyz, köpüsi bilýänler-de HSK nämedigini. HSK bu haçarny gerek bolýar, haçarny sene ýam ýuwaş-ýuwaşdan aýdaly ýarym il dil öwrenenden soň, sen öz bilimini barlamak üçin HSK tapşyrmaly bolýar. HSK giňişlerin aýdylanyna bu Hatay diline hanyu şuý piň kawşy, ýagny Hatay diline bilim derejäňe barlan final diýip düşünje bersek ýalňyşmar diýen. Ýani olaryň jemy sany hem 6 bolup durýar. Ýagny HSK 1-den HSK 6-a çelne. Egerden HSK 6-ny geçip bilseň, onu sen Hatay dilini 89% bilen diýip bilersiň. Ona näme? Başlaýarmy? Sen köre derejedäki HSK tapşyrmak üçin okuwçy bolsaň, talep bolsaň tapawjak, esas 3 etaba taýýar bolmaly. Olaryň birinjisi tiňli, ikincisi ýödu, üçüncüsi şeýju. Ýagny bular näme? Tiňli bu audiowiňe, ýagny diňläp sen gönükmeleri işlemeli. İkinci ýödu bu grammatika diýişli gönükmeleri bolýar we şoňa diýişli ýumuşlar ýerine ýetirmeli bolýar. Üçüncüsi bolsa ol düzme bilen baglanşykly. Ýagny sana surat berse, sen şo surata diýişli bir kısan sözüm ýalmagy suraty wasyp etmeli. We şoňa meňeşler. Ýöne biziň ähli problemamyz, ýagny meselemiz bu zatlary bilmek däl. Biziň bilmez zatlarymyz şu HSK nähil taýýarlanmaly, nähil şonu gowy tapşyrmaly. Şol esasy şeýle dämi? Onun üçin bir esasy bilmez zatyňyz diňe şyňçy bolup durýar. Ýagny olar näme? Elbetde täze sözlerden. Täze sözler diýdim, ýagny siz köpräk sözleri öwrenmeli. Sözüň üstü bilen siz köp zady çözüp bilýäňiz. Ýagny audiowiňe diňlemek bolsaň, ýa grammatikalyk diýişli gönükmeler bolsaň tapawjak, siz söz baýlaňyz gowy bolsa, sendik bir dillet hem şeýledir. Her bir etjek zadyňyzy aňsat ýerine ýetirip bilýäňiz, ýagny bir-birini düşünmek boýunça, ýa gaýtışmaly gönükmeleri işlemek boýunça we şol meňeşler. HSK 4, 5, 6 tapawjak, hokmanya daýdy ilki sözlerden başlaýar we şuňky video hem HSK 4-niň sözlerinden okudar. Sözler bilmek bilen siz köp zady öwrenärsiňiz. Ýagny şol sözüm içinde nerede gelýän, ony we grammatik taýda ol söze näme diýilmi, haçy sypatmy, işlikmi. HSK 4-niň sözleri jemy 1200 sany sözler bolup durýar we olaryň hemmesini siz ýaşytma hokman däl. Ýagny diýjek bolan zadym iň esasy gerek zatlaryny, şo gerekli sözlerini ýat tutsaňyz, siz HSK-ýe geçersiňiz we geljekde şol öwrenen zadyňyzy durmuşda ulanyp bilersiňiz. Ýagny şo esasy gerek diýilen zatlar durmuşda köp ulanylýar. Köp ulanylýan zat hiç gaçan ýatdan çykmaýar. Sözleri hem tertip boýunça öwreneliň, ýagny A-dan Z-ne çelle. Ilki A seredelen A harfda haýsy sözler aýdar has esasy sözler bolup durýar. Ýagny birinji emas ahay, ýagny ahay demek bu gysga demek. Hatay diline başgaça gysga sözü bar. Bilýärňiz bar bolsa kommentariýada görkezmäňizi isleýän. Ol hem duan demek. Ýöne bu ikisini tapawdy nerede? İkisem gysga, ikisem tekerdi, ikisem ýerlerini çaşyp bolansaň bolýarmyka? Ona ilki şeýle görükme seredelim. 妹妹的个子很矮，但是我哥哥的个子很高。这是长笔，这是短笔。Gönükmeleri üns bilen diňlän bolsaňyz, onu siz tapawutlandyryp bilersiňiz. Ýagny ay hemişe boýda ulanylýar. Ýagny men boýum gysga diýjek bolsak, ay sözün ulanmaly, duan sözü ulanylýan däldir. Egerde zady aýdaly ruchka bolsa galam tapawdy ýok, şonuň
ullugyny ýa kiçiligini görkezmek üçin duany söz aýdylýar. İkinci sözümüz bu ay, ýagny söýmek sözünden bolup durýar. Sözler gatykän, ýagny sözüň başyna ay gelip bilýär ýa sözüň soňuna ay bilen baglanşyk sözler gelip bilýär. Şolaryň hemmesini jemlämede şol sözüň esasy manysy, töst berjek manysy diňe gowurmak, halamak, ýagny söýgü bilen baglanşykly bolup durýar. Masal üçin aýdalım, ay-hu. Ay-hu ýagny bu ba-hu sözünden gaýta, ýagny men gowurýanym üçin men şonu näme diýem, goraýaryn. Biziň üçünji sözümüz bu ay-haw bolup durýar. Ay-haw bilen hobby diýmek. Hydaý diline hobby sözi ýene başga ýagdaýda aýdylýar, ýagny başga görnüşi bar. Bilýäňiz barmy? Bar bolsa kommentariýada görkezmeňizi seýärin, soň men barlaryn. Eger bilmeýäniňiz bar bolsa, onu öwrenip geçýäs, oňa şy-haw diýilýär. Şy-haw olam hobby diýmek. Ýöne ay-haw bilen şy-haw ikisiniň uly tapagy bar. Ay-haw bu haçan biz peýdaly zatlar bilen meşgullanýan hobbylerimiz aýdýas. Şy-haw bolsa hem erwet endikli zatlar aýdylýar. Masal üçin, gowy tarap bir ay-haw biz aýdalym, aýdym aýtmak, tans etmek ýa suwda yüzmek we şoňa medeşler. Erwet endiklerde ýa belli çilim çekmek ýa giç ýatmak, giç durmak we şoňa medeşler. Bilen dördüncü sözümüz bolsa anpay. Yani anpay bu planlaşdyrmak ýa-da plan bolup gidýär. Hem işlik bolup bilýär, hem de at. Ýöne muňa medeş ýene bir söz bar, eger bilýän bolsaňyz. Bilmeýänler üçin aýdyp geçen, ýagny ol hem jihua. Jihua ol hem planlaşdyrmak, hem plan diýmek. Ýöne ikisiniň hem çalarak tapagy bar, ýagny anpay bul köplenç işlik bolup gidýär. Jihua bu bolsa köplenç at bolup gidýär. Masal üçin 怎么安排每天的计划? Ýene bir masal. 一天的计划. Ünslerseňiz anpay işlik bolup geler, jihua da at. Ýagny planlaşdyrmaly, nämäni plany. Ve şoňa medeşler. Bu biziň 5-nji sözümüz bu ba. Ol türkmen diline terjemesi düşümdäki yeňiş düşümüň soňky goşulmasyny berýär, ýagny ny. Masal üçin, 我把苹果吃了. 我把苹果吃了. 就是谁把什么怎么样. Yani kim nämäni iydi, nämäni ve şoňa medeşler. Ine mähran doganlar şuňky videonyň esasy mazmunlary şulardan ibarat. Eger-de düşünmedik ýerleriňiz bar bolsa, ilki bilen videony täzeden saradyp görmäňiz maslahat berýärin. Ondan soň düşünmeseňiz, onu kommentariýada maňa görkezip bilersiňiz. Nirelerine siz düşünmediňiz. Ve mundan başga da bu videony öz dostlarynyň arasyna, esasen içki dörde taýarlanýan taliplerimiziň arasyna paýlaşmagy unutmaň. Ve elbetde hem maňa agza bolmagy. Ona näme doganlar? Ýene görüşýänçek. Hoş sag bolan.